Salam ähwani ýaşlar, iri ýaşlar. Türkmenistanyň Matmuladynaky ýaşlar guramatynyň merkeziň eşi. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi, Türkmenistanyň Ilmlar Akademiyasy, hemde Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Instituty bilen bilelikde gurnamagyna, berkarar döwletiň täze ýamynyň artýaşy döwründe milli binagarlyk ösüşi atly binagarlyk taslama döwürlük sergi däşeşi eglan edilýär. Däşeşe gatnaşmak üçin isleg bildirýän ýaşlar ähli gerekli maglumatlary ýaşlar Gowçyny resmi saýtyndan görüp bilerler. Däşeşiň ýeňjilerine Türkmenistanyň Matmuladynaky ýaşlar guramatynyň merkeziň eş tarapyndan gymmat bahaly sowgatlary şeýle-de hormat hatlary gowşarlar. Ona näme? Nähwari ýaşlar, iri ýaşlar däşeşikde ähliňize üstünlikler arzuw edýär.